Ine bu ýerde bolsa awa tohum ekýäni bar. Awa şu ýerde özüniň gutujygy bar, hormatly ildeşler. Awa. Özüniň ine şu ýerde ruşkalary bar. Oba hojalygynda ulanylýan serişdeler de hormatly ildeşler. Şu zat tigirlenip gidýär. Tohum goýulýar. Tigirlenip gidenden şul tohum ek e, ýeri özi awtomatiki özi ek gidýär. Eger şu zatlardan almak isleseňiz, hawa, bahalaryny ekranymyzda goýup geçeris. Nomerimizi hem wideolarymyzyň soňunda goýup geçeris. Imo, WhatsApp, hawa, habarlaşyp bilýäňiz arkaýyn. Ene hormatly ildeşler, şu wagt müşderimizkä getirdik. Uzak ýyllar hyzmat etsin öýüňize.